Türkmenistanda Amul Hadar 2018 halkara avtorallisine görülýän taýýarlyklar derarly ýüzlerçe adamyň hereket mümkinçilikleriniň çäklendirilmegi we munyň bilen baglanşykly ilatyň ýüzeýi bolýan bökdünçlikleri dowam edýär. Belläp geçdik şu ýylyň 9-14 sentýabr aralygynda geçiriljek awtomobil ýarşyna taýýarlyk çäreleri diýilip, inni geçen aýyň ahirinden bäri ýurduň dürli welaýatlarynda sport çäreleri geçirilýär. Şeýle sport çäreleriniň iň soňkysy geçen ýekşenme güni Balkan welaýatyna baryp ýetip, munyň bilen baglanşykly welaýatyň şeýle-de şäherdir etraplaryň arasyndaky ýollaryň käbiri duýdansy 6 saatdan 10 saata çenli yapyldy. Ýekşenme we duşanbe günleri Aşgabat Türkmenbaşy asfalt ýoly yapylan bolsa, ondan soňky günlerde Balkan welaýatyndaky ýollaryň ençemesiniň bölekleýin yapylmagy henidem dowam edýär. Häzir Thompson jokrama ıssasynda awtologly adamlar ýol açylýança ençeme saatlap günüň aşagyna garaşmaly bolýar. Ýolda kölegi de ýok, saýaly agyşlarym ýok, çaý su almak üçin çaýhanalar da ýok. Käbir awtologly ýolagçylar bolsa ýoluň ýarsyny geçen soň ýygyna dolanmaly boldy. Birgiden kösençlik diýip Aşgabatda ýaşaýan Sinçi Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýurduň media terişdelerinde haýsy ýollaryň yapyljakdygy, şeýle-de olaryň haçan we näçe saýdyň dowamyna ýapyk boljakdygy barada öňünden bildiriş hem edilmeýär. Türkmenistanda bir welaýatdan beýleki bir welaýata ýa-da şähere barmak üçin adatça diňe bir ýol bar. Meselem Aşgabatdan Türkmenbaşa gideninde bu ýol ýapyk eken, kiçi ýollardan gideýin diýip bilmeýän. Şonuň üçin ýol ýapyk bolsa, goşmaçy ýoldan gitmegi maslahat berýän ýol belgileri hem ýok diýip Bugaýew belleýär. Balkanly ýa-da bu welaýata sapar edýän ýolagçylaryň şu günleri ýüzeýi bolýan bökdünçliklerini ýakynda daşowda sapar edýän türkmenistanlylar hem başdan geçiripdi. Geçen hepde Amul Hadar avtorallisine görülýän taýýarlyk işler bilen baglykda daşowda Aşgabat awtomobil ýolunda uly gatnaw towtudylypdy. Bu bolsa gyssaly Aşgabada gitmek zerurlygy ýüze çykan adamlara, hususan da näsaglara, ýokary jaýlaryna girmek üçin paýtagtda egzamin tapşyrmaly ýaşlara uly kynçylyklar döredipdi. Maglumat üçin aýtsak, Türkmenistanda Amul Hadar 2018 halkara avtorallisine görülýän taýýarlyk çäreleriniň çäginde ýüzlerçe sportsmen ýurduň dürli welaýatlaryna kesitlenen aralygy ylgap ýa-da velosipedli geçýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Amuldan Hadara çenli aralykda umumy uzunlygy 1500 kilometrden gowrak bolan halkara avtorallini geçirmek teklifini ilkinji gedek geçen ýylyň noýabr aýynda edipdi. Şol ýylyň dekabrynda bolsa ol bu teklifiniň üstüne velo ýöriş, ılyw ýarşlaryny geçirmek teklifini hem goşdy. Emma maglumatda bu halkara ýarşlaryny geçirmek üçin näçe maliýe serişdesiniň sarp ediljekdigi we onuň döwlet büdjetine näçe düşjekdigi aýdynlaşdyrylmady. Türkmenistan geçen ýyl hem ýurduň büdjetine milliardlarça Amerikan dollaryna düşen halkara ýarş, ýapyk binalarda we söýüş sunnat boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny geçiripdi. Ekspertler bu sport ýarşlarynyň Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolan we iň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän döwrüne gabat gelendigini aýdýarlar.